Türkmenistanyň Senägatçylar we Telekäçiler Berleşmesiniň agdasy bolan Akaýa hojalyk jyňmetiniň umumy tutýan meýdany 25 hektara barabar bolan gorluşyk serişlerini öňerýän önümçilik kärhanasy tutuş ýurdumyzda bolşy ýaly Günmatar Sewitde de telekäçilik podagynyň ynanly ösdirilýäniň ýene-de bir aýdyn güwäsidir. Dolanmaşyň kämil tilsimatlardyr enzamlar bilen bir kentsiz öpüşün edilen gorluşyk serişlerini öňerýän önümçilik kärhanasyna taýýarlanýan ýokary killi gorluşyk serişleri ýurdumyň ähli künjeklerini anyp baglayan gorluşyklarda, şonuň ýaly daşary ýurtlarda da ulus bildirilýär. Her zaman kärhanasynyň kuwwatlygy her ýylla amaratlaryň içki diwarlaryny tekidläp ýylmamak üçin zerur bolan gorluşyk garyny serişleriniň 78 000 tonnasyny gips kartonunyň bolsa 8 million iňe metra barabaryny öňermäge mümkinçilik berýär. Kärhanada öňürilýän kent harit nyşany suw esasly boýaglar, durly renkli owodanyňy ýetşanlandan soň uzak wagtlap durýan bilen tafatlanýar. Kärhanada taýýarlanýan gorluşyk serişlerini Russiýa, Gazaqstan ýaly döwletleriň ulyssagy bildirýänlikleri munyň aýdyn tutamasydyr. Kärhananyň önümçilik işleri kadaly ýola goýmak üçin gerek bolan çyğmalaryň agramy böleginiň Balkan vilayatynyň Türkmenbaşy tarapynyň Akdaş şäherçesiniň golaýnaky tebigi känlerden alňanyga bolsa aýratyny utamak gerek. Munyň özi Akaýa hojalyk jyňmetiniň bu kärhanasynda işleri düşegüntli alyp barmaga giň künçlikleri berýär. Halal zähmet çekip, döwletimiziň ykdysady kuwwatynyň artmagyna, halkymyzyň bagtyýarlarynyň hassa belende götürülmegine döredýän giň mümkinçilikler üçin kärhananyň hunarmenleri türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Akadamyda hem-de arkadaly Gahrman Serdarymyza alkyş sözlerini aýdyp, Pekin paýhys ummany magtym bolup Prag ýylyny ýokary önümçilik görkezjilerine wetdirmegi maksat edinip, şugundur hassa gaýratly zähmet çekýärler.